On dokuzynjy jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň goşgularyndan Ýakança bolmaz diýen goşgusyna gelip ýetdik. Her akmakga saçma derdiň sözüňi diýýär. Her akmakga seçme derdiň sözüňi, Hasrat ody jesmiň ýakança bolmaz diýipdir. Gussa bilen däne-däne gözüňden Eşki-nedamatyň akança bolmaz diýipdir. Indi näme diýjek bolýar? Şahyr rahmetullahi aleý ýürek sözüňi her kime aýtma diýýär. Ýürek söz bir amanat bolýar. Oşa amanaty saklap bilýän-de az. Ýürek sözüň ýürek sözi edip aýdaňda, sen bilen akyşyp, dolanyşyp, saňa bir ýol kökezjek adam bolmasa, ol bir-ä seň aýdan ýürek sözüňi gidip onuň-munuň ýanynda aýdyp seň syryňy paş etmese bar, abraýyňy dökmese bar, ikilenjiden-de saňa bir ýok maslahaty berip-de, seni Tanapsyz guýa sallamasy bar. Pygamber Hudaýdan şoň hakynda hadysy bar. Näme diýýär? Isterşidu al akyl diýipdir. Akylly adam bilen maslahatlaş diýýär. Tejribeli adam bilen, bilimli adam bilen. O bir hadysynda gelýär Pygamber näme diýýär? El musteşaru mu'temenun diýipdir. Bir adam saňa gelip maslahat salýar, ýürek sözüni aýtýar, kynçylygyny aýtýar, şo ynam edilen adam diýýär. Ýagny saňa ynam edip gelip dur tarap. Ynamyna ynam goşup, dert goşup, pikir goşup, wagt goşup, oý goşup, şoňa bir dogry ýol kökedip we amanatdar hem bolmaklyk gerek ýaly. Pygamber Hudaýyň mubarek hadysy näme bolýar? Isterşidu al akyl, akylly adam bilen maslahatlaş diýýär öz ýaşaýşyňda. Öz oýuňa gitme. Öz pikriňe gitme. Hemme zat seň kelläňe gelmeýär. Kuranda bir sure bar, Sure-i Şura. Ýöne meşwere diýip aýtdygy, maslahat. Musulman adam maslahatly bolmaly. Kim bilen? Isterşidu el-akyl. Akylly adamlar bilen, bilimli adamlar bilen, düşümli adamlar bilen, imanly adamlar bilen. Bir adam bilen saňa maslahat berende, eýni özüne berýän ýalak berýär. Seň zerer çekmekligiňi eýni öz zerer çekmekligi bilýär. Saňa ters aýtmaklygyny eýni bir diýanata hyýanat bilýär adamlar bilen. Isterşidu al-akyl. Akylly adamlar bilen maslahatlaşyň, we la ta'suhu, aýdandan çykma diýipdir şoň, fetendimu, peşiman bolarsyňyz. Onsoň şu taýdan Magtymguly şahyr her akmakga seçme derdiň sözüň diýýänşi, her kime ýürek sözüňi aýtmaly däl. Her akmakga seçme derdiň sözüňi, hasrat ody jesmiň ýakança bolmaz diýipdir. Jan ýandyryp söz aýtýarsyň, o-da gaýtam seň derdiňe derman bolanak, gussa bile däne-däne gözüňden Eşki nedamatyň akança bolmaz. Sende bar ýok ýürek duýgyňy aýdypdyrsyň emma hiç bir derde derman bolman galypdyr diýen. Ozam şol akmaklar bilen oturyşmaklykdan akmaklyk bilen bular indi maslahatyň gürrüňi boldy. Bärde-de Kuranda aýaty Kuran bar. Ki Allah tebarek we taala akmaklardan ýüz öwür diýýär. Bir adamlar barda bela nisbet düşünmegiň ugrunda diýýär. Hä diýende belli öz aňyrsynyň nämeligi. Şu jedel, nä kep gürrüň, hiç bir düşünjek bolup gürrüň edenak. Allah da şoňa nesihat berýär. Sure Araf 199-njy aýatda näme diýýär? Huzil afwa we'mur bil bil ma'rufi we a'rid anil jahilin diýipdir. Huzil afwa ýagny gözeşt et diýipdir. Her kim bilen sanaşjak bolup durma. Her kim bilen dikleşjek bolup durma. Öz hakyň bolsa, bolýan bir şeýle bir kepde geçip goýber. Geçip bolýan bolsa. Emma diniň haky bolsa o jüre hakymyz ýok ýöne. Diniň haky bolsa hetmin dikleşmeklik gerek bolýar. Şu otadan Hudaý Tagala bize buýruk edip goýupdyr. Hudil afwa Allah Tagalanyň hökmi näme? Afw et diýýär. Güzeşt et diýipdir başardygyňdan. We'mur bil urfi ýagşy işe buýur diýýär. Terekeden gaýtarmaklyk, ýagşy işe buýurmaklyk. Ondan soňra, Ve a'rid anil jahilin, jahyllardan, akmaklardan, düşümsizlerden ýüz öwür diýýär Hudaý Tagala. Her adam bilen oturyşmaklyk dogry däl diýýär. Sure Kasasda-da gelýär. Ýagny, çyn imanly adamlar näparyň? Ve izâ semi'ul lagwe a'radû an. Bihut gep eşidýärler. Otyrlar bir toparda gürrüň edip otyr. Ondan-mundan geler-geçer gürrüň, hiç bir din-diýanata peýdasy ýok. We izâ semi'ul lagwa bihude kepler eşidenlerinde a'radû anhu ýüz öwürýärler diýýär. Aý gel otursana, näme sen beýle, şeýle, 1001 gürrüň aýtýarlar. Olar näme diýýärler? Wa galu lana a'maluna we lekum a'malukum. Biziň amalymyz özüňiňki, siziň amalyňyz özüňiňki. Biziň aýtýanymyza gulak asaňyz muny dogry däl diýeňizde, soňram näme? La nabtagil jahilin. Jahiller bilen biz bile bolmaýas diýen gürrüň. Onda şu taýdan şu ulakam bir Magtymguly şahyr rahmetullah şu zatlary nireden çykarypdyr? Kurandan çykarypdyr ýagny. Her akmakga seçme derdiň sözüňi, Hasrat ody jesmiň ýakança bolmaz, Gussa bile däne-däne gözüňden, Eşki-nedamatyň akança bolmaz. Eşki-nedamat näme ertir bu sen oňa aýtýaň, bu seň abraýyňy döküpdir, gel sen ýaş dök dany. Mundan oňa hiç bir peýda çykmaýar ýagny. Gany bolup, yzzatda tut özüňi diýipdir. Ýagny baryňa kanaat et. Adamdan zat dileme. Wele bir wagt eşraf diýilýär-da. Bir wagt gar dilemeklik. Pygamber Hudaý sen-de gar diläpdir. Adam ýoguň bolýar, geregiň bolýar. Oşa suratynda barahym, barypda barahym sen birinden garz alýarsyň. Munda bir irat ýok. Pil gerek, küleň gerek, ýene bir zat gerek hemsaýalaň arasynda Kuran oňa we ýemneunel maun, maun diýşi bir bärdäki gerek zatlar bar, bir-biriňe munda bir-birini dilemeklikde munda-da aýyp ýok. Elbetde arada biriniň malyndan hantama bolmaklyk. Bilýäňmi? Hakga şoňa özüň barypda barahym suratynda bir ýagdaý özüň bir bagyşlaň bilense dilegçi bolmaklyk. Muny maňa berasaň, muny maňa beraga-da, ýok, şy dogry däl diýýär. Gana bolup yzzatda tut özüňi diýýär, baranda köket özüňi diýýär. Düşündirip bilýäňmi? Pygamber sallallahu aýdypdyr-da, üç nefere dilenmeklige ijaza bar diýipdir. Hadysy dogry, awaldan ahyryna aýdyp bilsem, üç nefer, biri bar, Hudaý saklasyn, boýnuna gan düşüpdir, Ulukan bir diýet başyna gelipdir. Ondan-mundan aýlanyp maňa kömek et diýmäne ejaza bar. Bir ýerde bir baranda adam werşikes bolupdyr, malyň puluny elinden beripdir, boş çykypdyr. Şoňa-da ejaza bar. Bir ýerde bir adam ki, şuny iýmäne zady ýok. Şoňa ejaza bar. Emma bärdäki etmeýän ýagdaýlarymyzda gany bolup yzzatda tut özüňi, tama kylyp saraltmagyn ýüzüňi diýýär. Tämäkim bolmaly däl diýýär. Özi berse berer ol aýra gürrüň. Her namarda heýf eýleme sözüňi diýýär. Namart diýip kime diýilýär? Namart diýenleri elinden gelip duran iş bar, şony etmeýär. Ýa owal söz berýär, etmeýär. Bir elinden gelip duran zat şoňa namart diýilýär. Türkmen namart diýmeýär. Namart kimdir biler bolsaň diýýär Magtymguly. Her iş diýseň diýer baş üstüne diýer. Bolýa diýip dur diýer. Azym aýyş kylar bolsaň hiç tapylmaz iş üstünde diýer. Ýöne elinden gelip duran zat-ha etmeýär, namart diýilýär şoňa. Her namarda heýf eýleme sözüňi. Bir adamlar bar sen baryp arzy-hal aýdaňda elinden gelse gaýra durjak däl diýer, namart däl ýaly. Elinden gelse etjek ýaly. Emma nagadarlar bar namart elinden gelip dur-ha ýene-de edenaklar. Her namarda heýf eýleme sözüňi. Sözüňniň benasyn ýykança bolmaz diýipdir. Ýani bir söz aýdanyňa degmeýär-de şeýle. Ozal Kuranda Allah teberek we taala ýani dilegçi bolmasynlygy söýüpdir. Garyp güni garyp adamdan zat dilemeýär. Şu öz gününe kanaat edip işläp şeýdip gezip ýören adamlar bar. Şolary Allah teberek we teala Kuranda öwüpdir. Sure Bakarada 273-nji aýat, Harç etjekmiň, borç etjekmiň, sadaka berjekmiň, kim üçin bermeli? Lil-fukara'illezine uhsiru fi sebilillah. Infak etjekmiň, berjekmiň Allah Taala razy bolsun diýip, ber olara lil-fukara'i garyplary ki, ellezine uhsiru fi sebilillah. Allahyň ýolunda olar saklanypdyr. Fakat ylmyň yzynda, fakat bilimiň yzynda, jihadyň yzynda, millete haýyr ýetirmäň yzynda, küllen şo ýolda garyp galygdy. Işläp bilmän gezip ýörler. Lil-fukara'illezine uhsiru fi sebilillah la ýesteti'une zarba. Garyp güni bar. Sapara çykyp bilenak, tijaret edip bilenak. Obaňyzda işläp gezip ýör. Bolýaňa käbirçi-de tablanak dogry. Türkiýä gitjek. Kireýi ýok bendäň. La ýesteti'une zarben fil ard. Ýeriň ýüzünde sapara çykyp bilenak. Berjekmiň, ber şolara beriň. Şolara bermeli. Otam La ýesteti'une zarben fil ard ýahsebuhumul jahilu agniýa minet taaffuf. Ýaňky kanaat bilen yzzatda tut özüňi diýdi-de, kanaat edip adamdan soranak, ýöne reňginden aňlasaň bolýar diýýär-de. Ýahsabuhumul jahilu agniýa minet-taafuf. Şol ondan-mundan dilänek adamlaryňa barandamyka diýip aýtýarlar diýip. Adamlaryňa barandamyka diýip aýtýarlar diýip. Ýöne eginbaşyndan, oturyşyndan, turşundan, dükändan bir şunýajak kertep togan alyp gaýdyşyndan, Ta'rifuhum bisimahum. Göreňde tanaýsaň bolýar diýýär Hudaý Taala. La ýes'elunen-nase ilhafa. Adamlara ber diýip berer diýen, ber diýen hakda diýýär. Bolup durşuň özi diläp dur senden diýýär, bilýäňmi? Şu günde ýaňy kommentleri men okydym. Adminimiz ýazypdyr zaten. Ýaňy men geçenki penşenbe güni, geçen penşenbe güni şu aýak goly näpon ýuwunmany öwretdim da. Onsoň etekde biri aý sen şuny ýazdyň indi biziň hemme muşkilimiz hel boldy diýýär. Garaz käsi adamlar zat tapanak bir diýjekde bilýäňmi? Çakmanyň ugruny tapanakda. Nişe akrap nazde kines iktizaýy tabiýete şemines diýýär. Ytjan näme üçin çakýar? Seň duşmanlygyň barmy? Ýok, baba, şoň bolup batdygy şo diýýär. Ytjanyň bolup batdygy şo. Käsi adamlar-da ytjan ýalak, ýylan ýalak pat çakýar. Seň duşmançylygy ýok kim ýylanyň. O bolup batdygy şo-da. O maňa etekde ýazylyp, ýazylypdyr ki, aga, bütin türkmen il, biziň ussadymyzyň iki aýda nedasyn diýipdir. Hiç garyp galjak gel. Mowluda etýän harçlaryny, aýy gyrky ýüzi ile etýän harçlaryny gelsinle her obaň ahullary üýşürsinle, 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 ölmän ýen ýigit, öý ýok, jaý ýok, ata maşyny ýok, motory ýok, meri, gar hemmesini gandyrsaň bolýar. Edafa-da geler täze. Ýöne gubur täsip-da. Öten agşam, düýn ikindi, düýn ikindi agşam, agşam namazy çykyp gelýän, Towhid, towhid, towhid diýip bir barýar. Ne, nämäň towhidi diýsene, heý. Meni görüp beýläk ýygrylýar-a. Meni görüp ýygrylýan, kyýamat güni näme jogap berjek ki? Haramy meňzeşip ämin diýmeli, bu taýda ymam bolup Allahu ekber diýmeli, Welezzallin ämin diýmeli. Hudaý Tagala seň nämäňi kabul etsin ahyryn? Şula diýanatyň türkmen ili ýykylmaklygyna sebäp boldy. Haramy meňzeşip ämin diýdiler, logma dogry däl. Iş alan akýan ýola. Ýol ýörüpde şunda. Dana bolup, yzzatda tut özüňi, Tama kylyp saraltmagyn ýüzüňi. Her namarda heýf eýleme sözüňi, Sözüňniň binasyn ýykança bolmaz diýipdir. Şu taýdan inşallah taala himmet edeýliň. Syrdaşymyz, razdaşymyz, gürrüňdeş bolýanlarymyz kim bolsun, çyndan bir akylly, pähimli adamlar bolsun. Öz barymyza razy bolup, kanagat edip, bäş wagt namaz jamata baryp, Allatagalaň özünden diläp geleýli. Biz Hudaýdan dilesek, Hudaýtagala gümän etmeýän özi ýetirýändir. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hop, bi Magtymguly şahyryň kyzy.